Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 88 ýaşly kakasy Mälikguly Berdimuhammedow 18 aprelde aradan çykdy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar beriş serişdeleri Mälikguly Berdimuhammedowyň 89 ýaşynyň içinde aradan çykanlygyny habar berdi. Onuň ölüminiň sebäbi we jaýlanyş çärelerine degişli maglumat berilmedi. Döwlet telewizionyny prezidentiň kakasynyň ölümi barada akşam saat 21:00'da başlanýan Watan habarlar programmasynda habar berdi. Türkmenistan Altynasır saýty bu habaryň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan gynanç bilen kabul edilendigini ýazýar. Türkmen prezidentiniň kakasynyň ölümi baradaky resmi bolmadyk habarlar 18 aprelde ýerden peýda bolupdy. Türkmen mediasynda çap edilen gynanç habarynda Mälikguly Berdimuhammedowyň 1932-nji ýylyň 10-njy awgustynda Göktepe trawynyň 1-nji birleşik owasynda doglanlygy, dürli ýyllarda onuň kitapxanaçy, başlangyç sınıf mugallymy, ene dili we edebiýaty mugallymy bolup işlänligi, harby gullukda bolanlygy, harby mektebi tamamlanlygy we Içeri işler ministrliginiň dürli wezipelerinde işläp podpolkownik çynynda diňjalysha çykanlygy bellenýär. Mälikguly Berdimuhammedow resmi habarlarda gahrman hem ýaşlar üçin görüldi diýilip atlandyrylýar. Prezidentiň atasynyň owadaşlaryna kömek edenligi we goşgy ýazmak bilen meşgullananlygy resmi maglumatlarda aýdylýar. Onuň ady diri wagtynda Aşgabatdaky 1001-nji harby bölüme Içeri işler ministrliginiň Bagtyarlyk etrawynyň çoğunlydaky ýaşaýyş toplumuna dakyldy. Türkmen döwlet telewizionyny Mälikguly Berdimuhammedowyň ölümi baradaky habary prezidentiň sözlerinden alynan sitaty we türkmen resmiýetleriniň gynanç bildirenligi barada habar bermek bilen jemledi. Türkmen metbuaty 10 ýyldan gowrak wagt bäri prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowy, prezidentiň ejasy Oglabady we atasy Berdimuhammed Annaýewy şöhratlandyryp gelýär. Synçylaryň sözlerine görä bu döwlet baştutanyň şahsiýet kultunyň esasyny emele getirýär. Türkmenistanda Mälikguly Berdimuhammedowyň adyna medal döredilipdi. Berdimuhammed Annaýewyň ady şäherçilere we harby mektebede kalypdy. 2010-njy ýylyň 22-nji oktýabrynda Mälikguly Berdimuhammedowyň diri wagtyndaky ilkinji ýadygarlygy dikildi. Onuň doglan ýeri Ydgand owasynda gurulan ýadygarlygyň açylyş dawratyna ministrler, owa ýaşullary, ýerli ýaşaýjylar hem talipler, şeýle hem diplomatlar gatnaşdyryldy. Bu waka telewizionyada görkezildi. Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilen raýatleriň ýeni bir näçesinde COVID-19 ýüze çykaryldy. Lewapda giňerimli vaksinasiýa kampaniýasyna taýýarlyk görülýär, saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasy talap edilýär. Awaza zorlugyna diňe koronawirusa garşy tanjym alanlaryň goýberildigi eglan edildi. Aşgabatda jemgyçilik transporty 10 gün ary kesmeden soň gaýtadan dezinfeksiýa edilip başlandy. Geçen hepdäniň başynda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli wagtynda ýygyna dolanyp bilmedik. Türkiýeden getirilen türkmen raýatlarynyň ýene 4-sinde COVID-19 ýüze çykaryldy. Ýatlasak 13 aprelde Türkmen howa ýollary gullugynyň ýöriti gurnan uçury bilen 165 türkmen raýaty Türkmenabada getirildi. Soňu bilen olaryň bir bölegi Türkmenabadyň ýokynç keseller hastahanasynda esaslandyrylan karantin zorlugyny, ýene bir bölegi hem Amy derýanyň kenarynda gurnulan karantin sebitine 21 gün möhlet bilen ýerleşdirildi. Olaryň 50-den gowragynyň dürli derejede saglyk meseleleri bolup, olar daşary ýurtlarda dürli operasiýalary başdan geçiripdirler. Şol pursat Azatlyň habarçysy 1974-nji ýylda doglan Aşgabatly bir aýal maşgalanyň koronavirus testiniň oňoýly netije berendigini tasdiklatmagy başarypdy. Häzir şol reis bilen gelen ýene başga 4 adamda COVID-19-nyň ýüze çykarlandygy belli boldy. Bu barada ýerli saglyk işgärleriniň biri 19 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Ölüm hoply virusa ýolugan raýatlaryň ykbaly barada ýurtda koronawirusyň iki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen resmiýetlerinden şol sanda saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden maglumat almak başartmady. Bu ağırlıkda Lewapda 1-nji derejeli töwekkelçilik toporuna girýänlerden, ýagny saglyk işgärlerden, mugallimlerden we gartaşan adamlardan soň 1-nji maýdan başlap giňerimde vaksina tanjymlarynyň edilip başlanmagyna taýýarlyk görülýär. Munun bilen baglanykda ýaşaýjylardan, şol tanda işsiz raýatlardan hem saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasyny edinmek talap edilýär. Saglyk şahadatnamasyna ähli tölegler geçirilen bolmaly. İşsiz adamlar her ay 28 manat geçirmeli we saglyk şahadatnamasyny açdyrmak üçin 200 manat töwereginde çykdyjy etmeli.
Bu mali çökkünlüğünün arasında pulsuzluktan küsenýän adamlaryň köpüsine başartmaýar dip faraply ýaşaýjylaryň biri 19 aprelde gurrun berdi. Türkmen häkimetleri COVID-19'a garşy alınıp barılan vaksinasiýa kampaniýasy barada maglumat bermeselerde koronawirusa garşy tanjym alanlaryň tomusyň ilkinji gününden başlap awada siýahatçylyk zorlugyny din salmaga goýuryljekdigini ma'lum etdiler. 16 aprelde geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde geçen ýylyň maýynda girdilen çäklendirmelerden soň awada din çalyş mewsüminiň möhletiniň suýulyň 1-nji iýuny 15-nji sentýabr aralygy diýilip kesitlenendigi ma'lum edildi. Emma raýatlar ýurtda vaksina tanjymlarynyň hayal depkinde alınıp barylýandygyny, şeýle-de adatça din çalyşa çykmak senesiniň ýol başçylaryň özleri tarapyndan kesitlenýändigini belläp, awada din çalmak mümkinçiliklerinden mahrum galdyryljakdygyny aýdarlar. Lewapda birinji töwekkilçilik toparyna girýän saglyk işgärleriniň häzir etçilini 3%-na dolu tanjym edildi. Zähmet ruhsatyna hem itlen wagtyň çykyp bolmaýar, ony ýol başçylaryň özi sentýabrda başlamaly paxta mewsümine laýyklykda kesitleýärler, diýip Türkmen awatly lukmanlaryň biri 19 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda Aşgabatda jemgyçilik transporty gaýtadan dezinfeksiýa edilip başlandy. Habarçymyzyň maglumatyna görä paýtagtda 10 gün ara kesmeden soňra gatnawyň soňky durarlarynda awtobuslarda dezinfeksiýa işleri geçirilýär. Türkmen häkimetleri häzir küneçilini hem koronawirusyň ýeke ýagdaýyny da hataba almadylar. Emma tyzyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadiseleriniň adaty ýyllardakydan has gürülendigini, hastahanalarda ýok olanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilýän halatlarynyň az däldigini görkezýär. Aşgabatda polisiýa işgärleri zivil dörýän adamlara garşy görüşi güýçlendirýär. Inni häkimetler jemaat gullugynyň işgäriniň eşigini geýen adamlara hem zivil dörmegi gadagan edýär. Munun ozal Türkmen polisiýasy zivil dörýän adamlardan jemaat gullugynyň eşigini geýmegi talap edipdi. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun durly sebitlerini zivil dörýän adamlaryň sany barha köpelýän wagtyna Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda zivilden plastik kap gözleyen adamlara polisiýa gödegçiliginiň güýçlenýändigini habar berýär. Geçen anly ony habarçynyň şaýat bolan bir wakatyna polisiýa işgäri jemaat gullugynyň eşigindäki bir aýal adamdan zivil dörmegi besetmegi talap etdi. Jemaat gullugynyň işgäriniň sözlerine görä plastik kap kabul ediş nokatlary her bir plastik kap üçin 20 tenge töleg töläp adamlardan plastik kap kabul edýär. Plastik kaplar örümçilikde olanýar. Ol zivilhanadan plastik kap gözleýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä adamlara zivilhanalardan kardon kagydlaryny we plastik kaplary çöplemek gadagan edilipdir. Polisiýa jemaat gullugynyň işgärinden zivil dörmezlik barada iş ýerine olary duýduruş berilip berilmändigini soraýar. İşçi özlerine 800 manat meşberini aýlyk hakynyň tölenilýändigini we munyň hiç zada ýetmeýändigini gurrun berýär. 800 manat dollaryň resmi alış çalış narxy boýunça 228 dollary, gara bazar narxy boýunça tas 20 dollara barabar bolýar. Habarçynyň sözlerine görä polisiýa jemaat gullugynyň işgärinden plastik kaplary ýygyna goýmagy talap edýär. Gadagan nildimi diýmek, gadagan nip habarçy polisiýa işgäriniň zivil dörýän aýal adamy aýdan sözlerini getirýär. Martyň ahyrlaryna Azatlyk radiosynyň mardaky habarçysy Türkmen polisiýasynyň zivil dörýän adamlara we dilegçilere garşy görüşýändigini, olardan zivilhanalara baranlaryna jemaat gullugynyň işgäriniň eşigini geýmegi talap edýändigini habar berdi. Türkmenistanyň ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar barha ýetileşýär. Ykdysady kynçylyklaryň barha ýetileşmegi bilen zivil gözleýän adamlar, köçelerde gedaýçylyk edýän adamlar we zähmet çekip gazanç etmeli bolýan çağalar has köpelýär. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda ykdysady mümkinçilikleri pes hojalyklaryň toýu we ýas ýerlerine ýanlary bilen ýörüý tögaplary we tawaklary alyp barýanlyklaryny we olaryň galan gaçan naharlary ýanlary bilen öýlerini alyp gaýdýanlyklaryny habar berýärler. Käbir adamlar ümitlendirmek üçin toýlara çağalaryny ýany bilen getirýärler diýip habarçylar gurrun berýär. Çağalaryň aşlygy aýratyn täsir galdyrýar. Çağalar stoluň üstündäki zatlaryň hemmesini derrew iýýärler. Käte çağalar jedelleşýärler we süýjü köýkeleriň üstüne uruşýarlar diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizis, işsizlik we adyk etmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar. Hökümet sosial-ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän wagtyna has köp maşgala döwlet kömek pullaryny we pensiýalary garaşlyk almaga mejbur bolýar. Pulgan tapşyrmak isleýän adamlaryň nowatlary artýar. Bu şertlerde dilegçilik we zivil dörýänler köpelýär.